والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه إن الله بعباده لخبير بصير. O zadiki biz sana vahiy edipdik kitaptan şol haq zatdır. O özünden olulqı kitapları tasdiq etýändir. Tahqiq Allah tebarek ve taala öz bendelerinden habardardır ve görýändir. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير. Ondan soň, yani awwalinlaryň kitaplaryndan soň biz öz bennelerimizden silap ihtiyar edenlerimize Qur'any miras etip berdik. Pes şolaryň bäzileri öz nefslerine zulmetdiler we bäzileri orta halda durdular we bäzileri Hudaýyň hukmu iradesi bilen ýaxşy işlerini edip öwü düşdiler. Şudur nihayetde ulu fazilat we ulu sagap. جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير. Şolar üçün Adn diýen cennetler bardyr. Ki şoňa daxil bolarlar. Şonda zinetlenerler, gyzyllan bolan we morwaritden bolan bedekler bilen. We cennette şolaryň geýjek libaslary ýüfekdendir. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور. O müminler cennete daxil bolanlaryny aýdarlar. Hamd we sena ol tor Hudaýa bolsun ki bizden tamamy qaýgy we gamny ýok edip aýyrdy. Tahqiq biziň Perwerdigarymyz günahkarlara gafurdur, magfirat eder ve muti'lara şakurdur. İbadetlerini kabul edip azazık amallarına kän sowap berer. الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب. Ol Hudaý ki bizi hemişelik bolýan cennette jaý berdi özüniň fazly kereminden. Şol cennette bize maşakkat yetişmez ve ýadamak da ve zahmet de yetişmez. والذين كفروا لهم نار جهنم لا يقضى عليهم فيموتوا ولا يخفف عنهم من عذابها كذلك نجزي كل كفور. Ol tor adamlar ki kafir bolupdylar, olar üçin cehennemin odu bardyr. Şolarga ölmeli diýip hukm edilmez, ta ölüpde rahat bolar yani. O şolardan dowdakyň azabyny da yeňil edilmez. Biz şu taryha ceza berers her bir naşkur kafirlara. وهم يصطرخون فيها ربنا أخرجنا نعمل صالحا غير الذي كنا نعمل أولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم النذير فذوقوا فما للظالمين من نصير. Oşolar yani kafirler dowdakda dad feryat edip aýdarlar. Perwerdigara bizi dowdaktan çykar, iman getirip salih amelini edeyli. Ol dünýädäki eden amallarymyzdan başga diýip. Şonda Allah tebarek we taala şolarga aýdar: "Aýa men size ömür bermedimmi? We möhlet bermedimmi ki şonda pendal jagadan pendalar yani. Ve size nedirler geldi,
yani peýgamber geldi, dowlakdan gorkudyan bol. Pes dowlakyň azabyny dadyn. Zalimler üçin nusrat we ýarylyk berýän ýokdur. İnnallaha alimu gaybis semawati vel ard. İnnehu alimun bizatis sudur. Tahqiq Allah tebarek ve taala asmanlardaky we ýerdaky bennelerine, gaýyp we benneleriniň mahfi zatlary bilýändir. Çünki Allah tebarek ve taala